Gidýäsmi, gidemzokmy, yzyna goýaýynmy eşigiňi? Gidýäs-ow, gidýäs, bahyr eşigi diýip, Daway, gel. Ýaňy daýzalara köp gatnaýaň. Ejeň gitse sen, sen öýde bolsaň ejeň gidýär, ejeň öýde bolsa sen Ýaňy daýzalaryňa köp gatnaýaň. Täze al diýip başa. Nä tükenen gidýäňmi? Bol, hany. Tükenenem bolýaňmy? Daway. Etek görünme, görünme aýry da. Gördüňä, e, Myrat geldiňmi? Hawa, aýtdy dä Muwaçda. Hawa, hawa aýtdy. Tikgiň goşuny tapýansyň-a? Hawa, tapýan-ow. Tapmasam gelmerin-ä. Ýör çagyr. Ho, başlady! Şundan tikgiňe seniň bizi görüş. Çäk. Aňyrdan aýdaýyn. O taýdan aýdaýyn ýazyň maýa. Ýok, aňyrsyna geçsene şoňa. Näme diýsene? Ýok, gowy. Ýa ýa şeýle durda gürrüň beriber. Detal detal gürrüň berýän bakjak muži. Hawa. Ýok, galjak ýa. Wapşe Ýok, şeýle galjak ýa. Her gün şu taýda boljak. Hawa, ýöne ulagyňy ber. Eý, bişireýinem diýdi walaý, şu gün azar edinme diýäýdim-dä, sen geljegiňi näme aňtaromy? Geljegiňi näme? Daway, şondan diýe. Şo berk barýan ýermi? Gowy alyp otyr daşa. Bar gitdi gitdi. Şu şalaky näme? Süýjem alyň. Ataňa seretme. Diňe ataňa seret, beýle seret. Bolýamy? Daway. Men seni çözgüt tapylaýsa. Dik durma. Täsin al şony. Kakasy? Täze köýnek geýdiňmi? Stop, stop, dur, on ýaly. Goý, kakasy, Pary, Täsin, Stony. Kakasy, täze köýnek dikindiňmi? Dikindiňmi öýtdä? Eý, eý, aý, ýok gelmedi. Ýok, eý, naborot, şeý diýdin-de. Şeý diýdin. Oho, biz dikinemzok, ho, taýýar. Dawaý şeý diýdin. Hemekelerni dikilmekdir. Hawa, dawaý şeý diýdin, imini şeý diý. Aý Jenejan, o başladym. Hawa, ine, ine şu ýakasyny oturtjak bolup dur. Goşaý şu seni. Kyn däl-ä. Göni tikip otyr, şu ýakasyny oturtjak bolup otyr. Goý, goý, goý goşuny. Tozanma diýeli. Ýok, hada şeýdip otursana. Dawaý gülme sat. Geç bolaýdy içinde biri ýok. Bir min. Garaşsyz täzeden alaly şo. Gel täz. Aý nätdiňeý muny? Dogry da walla. Adam köpräk malyna seretdi bir. Maly yzyna düşse malyna seretdi. Dur ýa diýýän ol. Düşüniň öz ýanyňdan da şonra. Gürleşme. Alma. Eşidýäň we. Eder Serdar. Ýallaklama, ýallaklama, lükürdäme. Ýallaklama. Oturamda. Daway, hawa. Ýör, ýör, ýör. Ey, men bilen mal alman geldim. Owaly, men bilen mal alman geldim. Ondan geç yzyňa, samsykdygy bildirip. Sat, daway, täze. Bilme oýlanaly. Täze. Näme, näme? Işletdi. Näme? Ýok, sen demedi. Ba, garan şony diýip ber. Daway. Aýtyn aý, biraz bu zat şony diýip. Aý, ýok, aý, hut O däl, oň adam käsi boldy, beter. Kim oň adamsy gerek däl, o bize. Myhmana jan adam ýok idi. Şimdi şo boldy. Mal tany diýip alyp geldi. Şunuň bilýärler, bulandyranlar. Aýdýar da tikkaky näme men aýdýan aýdýar. Aý senem aly bilen. Gülmäý o. Öldür, öldür. Owanmy? Bu gülme saç gülmüyor. Gülme o. Ya demek bagtın Baktım seni balarını. Tamam. Gülmäý Ya oğlanlar. Öwredil ya ol getir ya Balarını. Alma la. Barlamak da şoňa. Kovanın da. Saatlik bir. Bir bak, bir yandan bir de. Şuna seyrettin ha. Seyrettin. Özüň al bilen o gül. Sen goýun saýlamana geldiň-ä meň bilen, ow.